Tüýkülüňi ýuwutmaklyk oradany bozýarmy? Jogap: tüýkülük ýuwutmaklyk oradany bozmaýar. Sebäbi tüýkülügi biziň jesedimiz, biziň organizmimiziň özü öndürip çykarýar. Şonuň üçin daşyndan gelen zat da we ýuwdanmyz bilen hem näme oradamyz bozulmaýar. Çünki daşyndan gelen zat içimizde ýerse onda bozulýar. Nahar bolsun, suw bolsun, onu ýuwsak elbetde oradamyz bozulýar. Ýöne organizmimiň özü öndüren zady ýuwutmaklyk ol oradany açmaýar. Sebäbi ol bize hiç hili, yani nahar ýaly suw ýaly güýç bermeýär organizmine. Şonuň üçin tüýkülügi ýuwutmaklyk, hatda tüýkülük agzyny üýşürip hem ýuwutsa oradany bozýan däldir. Edil şolar ýaly hem gakylyk bolsun, ýa-da sümük bolsun, manqasy bolsun, tapawut ýok. Şolary hem ýuwutmaklyk ýigrenilýändir, halanýan däldir. O zatlar hapa zatlar. Başarsa tüýkürmeli. Ýöne ýuwdan ýagdaýynda da oradasy bozulýan däldir.